Birem biz şu biziň Daşoguzyň erkekleri ölüpdir. Ýöne bulara bar aglaýjysy ýok. Indi biziň aramyzda-da bar bolmagy mümkin. Ne Daşoguzly-da. Ýöne olardan men bagyşla soraýan. Ne watanyňyz üçin gepläp otyrsyňyz, gaýrat edýäňiz-de. Ýöne aslynda şu Daşoguz tarapda bir zat diýseň, şşş. Beýle. Ýa-da interneti çekmän galýarlar-da. Ýa-da bilmeýän, hany siz ýakynlaberiň, biziň aýaklanyşymyzy gör diýen bolmagam mümkin. Ýa-da polisiýa şony şo hala getiripdir-da. Polisiýa görse, aýagy durup ýere ýapyşyp galýar, ýöräbilmän durup galýarlar-da. Şo polisiýa deňinden geçip gidýänçä, o 48 gezek Allany çagyryp, bir ýerde öwlüýä bolsa sanap dileg edip durýarlar-da, şu polisiýa maňa tarap ýöremesin, gitsin diýip. Şon ýaly. Şon ýalak biziň Daşoguzyň halky erkekleri, aýallaram bar. Bizde aýaklanyp şu wagt aýaga galyp durany azda utanyň. Birde Jüneýit hanyň obadaşlarysyňyz siz. Jüneýit hanyň yzyny dowam etdiribileňizak. Jüneýit hanyň kölegesiçe bolubileňizak. Men näme diýeýin ýogsa başga? Ýogsa Jüneýit han diýmek näme diýmek? Men dagy şo özümi gurur duýýan-da, guwanýan. Jüneýit hanyň obadaşy men. Jüneýit hanyň milleti men. Men guwanýan. Ýöne näme üçin otyrlar agzyny ýumup? Her bir welaýat, welaýatlaryň her gaýsynda bir han bolan. Şu hanyny düşünsinler. Ine Jüneýit han näme edipdir? Men Jüneýit hany bilýän-de, oň üçin şeýle gepläýin-de. Ine Jüneýit han şeýle bolupdyr. Menem şeýle bolaýyn. Watan üçin nädip söweşipdir? Aýaga galmaly her kes. Daşoguzyň halkam oturmaly däl polisiýadan gorkup. Polisiýa size bir zat edip bilmeýär. Polisiýa gerek bolsa öýüňdäki gyzyňy alyp çykyp gidip süýräbem äkider. Polisiýa namysly bolsa, arly bolsa Türkiýede gezip ýören halkyna utansyn. Daşoguzdäki polisiýalar utanyň beýdip göt süpürip ýör. Siziň zenanlaryňyz Türkiýede göt süpürip ýör.